aýdymçy-da, şeýle bir owadan aýdymçy ýaňy bir aýdym aýdýar. Läle, läle, lälijegim, hany seň ýalyjagyň diýýän welin, şu taýda biziň bir gowy görýän joramyz bar. Gowy görýän hakyky lukman. Şirin Baýramowna diýýärler oňa. Şirin Baýramowna aýdymyňy eşitdi-de, ýa tut. Ýa baş obožaýu. Ýaňy Şirin Baýramowna aýdymyňy diňletdi. Urs kakoý, waý ýaşlar nähili üýtgäpdir, näme boldy Şirin Baýramowna diýsem, Läle, läle, lälijigim, hany meň ýalyjagym diýýär. Ужас, всего лишь платочек подарили, и то спрашивает обратно diýýär. Şoň manysyny häzir menden soraryn-da. Sora diýdi maňa häzir çykaňda. Ýörite ýanyňa baran. Häzir gyzlar bu ýerde oturan gyzlar hälden bäri tans edesi gelýär. Sizi gowy.